Türkmenistan'ın döwlet dukanlarında azyk önümlerinin gyççylygy saklanyp galýarka Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy şäheriniň häkimetleri ýaşaýjylara ýanwar aýynda berilmeli uny satyp başladylar. Ýaşaýjylar ta 8 aý giç paýlanýan bu uny almak üçin bitaý ädikleri we içki geyimleri hem satyn almaga mejbur edildiler. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä 18 awgustda daňdan garankyda saat 4-de şäheriň döwlet dukanları ilata un paýlaryny berip başladylar. Yerli ýaşaýjylar döwlet bahasyndan we adam başyna çäkli möçürde satylýan bu unyň hiliniň pesdigini hemde reňkiniň garadygyny aýdýarlar. Üstesine de olar unyň gapdalyndan rezin ädikleri satyn almaga mejbur edilendiklerini belleýärler. Bugün diňe şäherde propiskasy bar raýatlara paýlandy. Her bir adam 4 kilogram un we 250 gram paxta ýagyny satyn alyp bildi. Ýöne ýaşaýjylar bulary almak üçin Türkmenistanda öndürilen bahasy 30 manat bolan rezin ädikleri hem satyn almaly boldular. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol çağalar üçin niýetlenen rezin ädikleriň bitaýdygyny, olary ulanyp bolmajakdygyny ýöne un we ýağ paýlaryny almak isleýän adamlaryň onu satyn almaga mejbur edilendigini hem belledi. Bu ädikleri kimler satdyrýar, ondan kimler gadan çedýär, kimiň bähwidi bar? Bu soraklaryň jogabyny anyklap bolmady. Ýöne bu ädigi satyn almasaň, onda un we ýağ paýyny bermeýärler diýip ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyň maglumatyna görä 130-njy, 146-njy we 1-nji döwlet dukanlary ýaşaýjylardan aýallaryň we erkekleriň iç geyimlerini, plasmasa, şlanga tämizleýiji, şotka ýaly hojalyk haritlaryny hem satyn almagy talap etdiler. Un we ýağ paýlarynyň gapdalyndan bu önümleri satyn almadyk adamlara paýoklaryň berilmejekdigi aýdyldy. Paýok nowatyna duran adamlar un we ýağ almak üçin bu önümleri satyn almaga mejbur boldular diýip başga bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyz şu günler şäheriň döwlet dukanlarynda gödökçülüğün güýçlendirilendigini, söwdanyň amal edilişine, işgärlere we aljylara Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň berk gödökçülük edýändigini hem habar berýär. Dukan satyjylarynyň bir näçesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, gödökçülüğün güýçlendirilmegi häzirki wagtda Hadar deňziniň kenarynda we Türkmenbaşy şäherinde yerleşýän Awazada ýokary wezipeli döwlet emeldarlarynyň dynç alýandygy bilen baglanyşykly. Ýatlasak, prezident Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň 8-nji iýulynda geçiren hökümet mejlisinde ýurduň ýolbaşçylar düzümine 1-nji awgustdan 1-nji sentýabr aralygynda dynç almaga ruhsat berilýändigini aýtdy. Olar adatça bolşýaly zähmet ruhsatynda Awazada, Arçmanda, Ýylysuda ýa-da ýurduň beýleki şipahanalaryna dynç alýarlar. Döwlet dukanlaryna gödökçülük edýän howpsuzlyk şolsanda Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri azyk paýlarynyň gapdalyndan başga haritlaryň satylmagyna garşylyk bildiren adamlary alyp gidýärler we aýnaty garaldylan döwlet belgili ulaglary mündürýärler. Olar adamlara gorkuzyp olara haýbat atýarlar we seslerini çykarman berileni alyp gün bolmagy tapşyrýarlar. Diýip bu ýagdaýa şaýat bolan ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun söwda we daşary ykdysady araşdyrmaşyklary ministrliginiň yerli edarasynyň kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň häkimetleri geçen ýyllarda bolşýaly bu ýyl hem türkmen daýhanlarynyň galla taýýarlamak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli yerine ýetirendiklerini ýylan etdiler. 29-njy iýulda geçirilen ministrler kabinetiniň giňişleýin mejlisiniň dowamında bu ýyl ýurdun harmanyna 1.500.000 tonna goloy buğday tawşyrlandygy ma'lum edildi. Muňa garamazdan Türkmenistanda ýiti azyk krizisi şolsanda un we çörek gytçylygy indi 5 ýyla goloy wagt bäri dowam edýär. Häkimetler ilaty her aý subsidiýalanyň bahadan satylýan un bilen kadaly üpçün edip bilmeýärler. Iýunda Mar welaýatynda habarçymyz käbir şäherdäki, etraplardaky we owalardaky döwlet dukanlarynyň ilaty geçen ýylyň dekabr aýy üçin un paýogynyň aradan 6 ay geçen soň paýlap başlandygyny habar berdiler. Döwlet dukanlarynda çöregiň üpçünçüligi hem kadaly ýola goýulmaýar. Döwlet dukanlaryna getirilýän çöregiň möçüriniň azdygy sebäpli nowaty duran adamlaryň ählisi çörek satyn
ýakyn alyp bilmeýär. Türkmen häkimetleri döwlet dukanlarynaky ýiti adyk gytçylygyny, un we çörek ýetmezçiligini aça-çan boyun almaýarlar. Döwlet medeniýeti bolsa ýurtda adyk bolçulugynyň höküm sürýändigini tekrarlap, tekçeleri haritlerden doldurulan dukanlar barada video reportajlary ýygyderli görkezýär.